Gahrman arkadağımızın ýola goýan beýik işlerini münasip dowam etdirýän arkadagy gahrman terdarymyzyň taýsy tagallalary bilen halkymyzyň saglygy we awadançylygy ähli zatdan ileri tutulyp, her bir raýatyň saglygynyň goruglylygyny güýçlendirmek, ömür dowamlylygyny uzaltmak, jemgyýetde sagdan durmuş ýöreglerini pugtalandyrmak babatda giňerimli işleri ýeňlendirilýär. Şeýle bolan soň Pähim Paýhas ummany maktum bolup Praga ýylynyň häzirki günlerinde gozaman hadaryň kenarynaky Awada Spahanasyna raýatlarymyzyň saglygyny dikeltmekde görüllülük hyzmat ýoly goýulýar. Spahana halkara ölçeglerine laýyk gelýän toplum bolup bir wada 200 adam kabul etmäge niýetlenendir. Spahanaň ýöriýteleşdirilen bölümleri dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň iň täze saglygy bejeris dikelji hyzmatlarynyň giň görnüşini hödürlemek üçin niýetlenen lukmançylyk enzamlary bilen enzamlaşdyrylanlar. 20.000 metre goloý meýdanyna ýerleşýän 9 gatly ak mermere beslenen Spahananyň ýöriýteleşdirilen bölümleri bu ýerde saglyklaryny dikeldýänlere dürli bejeris dikelji hyzmatlaryny etmegi. Şol sanyna demaliş ýollarynyň daýan sereket hynasynyň nere ýürek damar ulgamynyň kesellerini anyklamagy we bejermegi üstünlük alyp barýar. Soň ýalam bu häzirki zaman Spahanasyny deňiz we mineral suw bilen bejermek galy hyzmatlar hem üstünlükli amala asyrlýar. Azaýyp zamanamyzda durmuşymyzyň ähli uğurlary bilen bir hatarda ýurdumyzyň saglyk goraýşulgamam görülip estilmedik ägirt uly üstünlüklere beslenýär. Döwrewap tehnologiýalaryň işen ornaşdyrylmagynyň netijesinde pudogyň düzümleriniň maddi enzamlaryň binýadynyň berkidilmegi, lukmançylyk ilminiň gadanlarynyň milli tejribeler bilen goşdurylyp, ýokary hünärli lukmanlaryň taýýarlanmagy adamlara ýokary derejeli saglyk goraýş hyzmatlaryny amala asyrmaga şert töredýär. Bu häzirki zaman Spahanasyny saglygyny bejerdiýänler melhemlik içkilerden, ösümlüklerden taýýarlanan şirelerden içip teşneriklerini gandyrýarlar. Gahrman arkadağımyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükleri atly ensiklopediýasynda dermanlyk ösümlükleriň aýratynlyklary jikmejik beýan edilýär. Spahanada merkezi nerw ulgamynyň bozulmalary, dowamly ýadawlyk sindromy, çetki nerw ulgamynyň keselleri bejerilýär. Ýürek damar, daýan sereket, galkan şekilli mäziň bozulmalary, süýjüli diabet, demaliş, deri kesellerde ulgamlaryň işeň dikeldi särelerini geçirmekde we raýatlarymyzyň saglyklaryny berkitmekde deňiz we mineral suwlar üstünlükli we netijeli peýdalanylýar. Deňiz we mineral suwdaky peýdaly maddalaryň toplumy kenariyaka deňiz howasy bilen goşuklukda gora ulgamynyň işeňleşmegi netijesinde adamyň umumy saglygynyň berkemegine uly täsir edýär. Hadaryň sapal kenaryna ýerleşýän Awada Spahanasyna şuwunlar raýatlarymyza edilýän ýokary hili lukmançylyk hyzmatlaryndan göwnleri galkynýan watandaşlarymyz Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadağymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Men Balkan welaýatynyň Gunda şäherçesiniň ýaşaýçysy Toqseyit Baýseýidow berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe Awada Spahanasyna saglymy dikeltmäne geldim. Awada Spahanasynyň aýratyrlyklary hatda raýatlarymyzyň arasynda uly netijesini berýär. Awada Spahanasyna eli ýeňil lukmanlar hyzmat edýär, olar gelelleri güler ýüz bilen garşy alýarlar. Şeýle de Awada Spahanasyna deňiz hawasynda gelelenişler, sport bilen ýeşgullanmak, dermanlyk merhemli çaýlar, Awada Spahana geligi üçin ýene de adamlaryň howasy geligi üçin gelesin gelýär. Bu göwnüjay hyzmatlaryň başynda duran Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyzyň İl saglygy barada edýän taýsy tagallalary, sirmiz aladalary ýatyr. Bize şeýle mümkinçilik görýär Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyzyň jallary sag başlary dik alyp barýan tutumly işleri rawat bolsun. Min Mar welaýatynyň Murwa veteranyň ýaşaýçysy Amanowa jeren biz Spahana gelenmizde güler ýüz bilen garşy alýarlar. Eliň lukmanlar bize bejer berýärler. Deňiz howasyny gedelençi etmek üçin hem uly şertler dörediler. Şeýle hem Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler kitabyndan belhemlik çaýlar hödürlenýär. Şunuň ýaly gowy ýerlerde biz saglygymyzy dikeltmäne ýylyna Spahana gelýär. Bize şeýle günçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlarsa başlardyk bolsun tutýan tutumly işleri rawaçlyklara betlendin.